Her bir ýyl insanyň durmuşynda täze sahypa. 2025-nji ýyl sahypaňyz durmuşyňyzy size nähil sahypa bolup galar? 2025-nji ýyl ýatdan çykmajak gelen bir bolu men üçin. Gow aýdymlar çykdy. Olam halk köpçüligi ýaman gadyryň gow garşylady. İş taparlar bilen daşarýutlarda boldum. Iň esasy başdan başlamaly bolsa 2025-iň edil bir öň ýany ýylyň parlak geldi diýen hormatly adymy ýeti boldum. Gara 2025-nji ýyl bir ýagty ýyldan biri boldy da men barym. Elbette şeýle üstünlükler geljeki ýyllaryň başlangyjy bolsun, hemişe üstünlükler ýaran bolsun. Goý köne ýyllaky gaýgy aladalaňyz köne ýylda galsyn. 2026-njy ýyl bolsa üstünlükleriň täze hyjugyň ýyl bolmagyny arzu etjek. Ýaýly media toparmadyň adından bolsa siziň dörejilikde aýdymsaz ulgamyny size üstünlükler arzu etjek. Köp sağ olun, şu fırsatlarını peýdalagyp, ýetip gelen 2026-njy ýyl bilen Ahli Türkmen halkymyzy tüýsürümle mutlayan Allahan öýüňizde bagtly bolsun, saglyk bolsun, şadlyk bolsun, toý bolsun. Şo toýlarda bize de hyzmat etmekle hiýetsin. Täzelin gutly bolsun.